Salam mehribany ildeşler. Men Aygüzel Çareva. Biz bugün Excel sapamızda siz bilen sene ve vakt funksiyalaryny geçeriz. Olar nerelerde ulanylýar? Meselem diyelim bizim şeýle bir özümizin kärhanamız var. Biz kärhanamyzda önüm öndürýäs ve tawşyryk gelýär. Meselem birinji tawşyryk şu günden başlap belli bir seneçeni tawşyryň ugradylmaly diýsek, onda şol aralykda biz şol önüm taýýarlamak üçin näçe wagtymyzyň barlygyny hasaplamak gerek bolsa, şonda sene wagt funksiyalaryny ulanyp bilýäris. Gelin onu häzir tablitsaň üstü bilen seretip geçeliň. Meselem tablitsada ilk bilen tertip belgi, soňra goý diýeli tapşyrylmaly önümimiz jemi 5 tany bolsun diýsek. 5 tany. Bu ýerde haridyň ady, aşakda goý haritlamyzyň ady, önüm 1, önüm 2 bolsun ve bulary saýlap aşaklygyna çekýäs. Önüm 5 çenli. Bu ýerde tawşyrylan wagty, ýani bize şol haçan tawşyryldy, şonu ýerine ýetirmek. Tawşyrylan wagty. Şeýle hem ugradylmaly wagty, hem taýýar edip izine ugradylmaly wagty. Bu ýerde hem näçe günümüz bar ýerine ýetirmeli. Yani bize näçe gün berildi. Näçe gün galdy diýen bilýäs. Näçe gün galdy. Yani şonu uğratmak üçin näçe gün galdy. İlk bilen tablitsamyzdaky bulary, şu öýçükleri ramkalaýas. Biraz ulanýas. Ortadan odan görünmek üçin ve sığmadyk yerlerine üstüne basyp şeýle dogrulayas. Indi şu öýçüklerde seni ýazýanymyz üçin başdaky temalarda hem aýtjymyz ýaly kysymny näme kratki format data etýäs. Indi meselem indi şu ýerik sene ýazmaly. Onu özümüz hem ýazyp bilýäs, bolmasa formulada şu ýerde data время, eger inglizçe bolsa day and time funksiyasy bolýar. Ve şunun arasında görüşümüz ýaly ähliskem sene degişli funksiyalar. Indi bize şu gün data eger inglizçe bolsa day bolýar, oňa sen ýyly ýazýan, meselem 2021, ay ýazýan, meselem 9 ve 2 meselem. Sen okey ýazdyk, bize şonu ýazyp berýär. Bu ýeri özümüz hem ýazsak bolýar. Meselem 12-nji aýyň 31-i. Bu ýerde hem 2021-nji ýyl. Indi näçe gün galdy? Şol wagt aralyklaryň arasynda näçe gün galdy? Şonu hasaplamak islesek, onda data время, eger inglizçe bolsa day and time girýäs ve şu ýerde dinay 360. Eger inglizçe bolsa days 360. Şonu görkezýäs. Начало data, şol öýçük, konец data, bu öýçük. I metoda işlet yazman, okey bassa, şu çyslodan şu çyslo aralykda 119 gün galypdyr. Indi önüm 2. Indi bunu şeýleligini aşağı çeksek, görüşümüz ýaly şu 2 öýçük alınıpdyr. Ählisinde indi bu öýçüklere biz sendik çyslo ýazyp bilýäris. Meselem 3-nji aýyň 4-i, meselem 2020. 3-nji aýyň 4. 3-nji aýyň 4-i 2020 goý diýeli. 5-nji aýyň 5-i 2021. Ve bu ýerike sendik çyslo ýazyp bilýäs. Ýa-da şunu şeýlerini kopýalasak, bundan şeylerini kopyalasak ve hemizem 421 boldy. Sebäbi mart aýynyň 5-i, mart aýynyň 6-sy, mart aýynyň 7-si.
Bu yer may ayının 6-sy, may ayının 7-si, may ayının 8-i. Yani herskem beylek bir gün süýşen üçin bulan emesem 421 boldy. Eger de şeýle diýsek, şu günden başlap meniň indiki doglan günüme çeni näçe wagt galdy. Şonu bilmek islesek, diýeli şu ýerde 4 öýçügi birleşdireli. Glawnadan объединить ve daşyn ramkalaly. Bu ýerden hem 4 öýçük alaly. Bundan birleştirip daşyn ramkalaly. Indi goý bu şuň kiçik bolsun. Onu etmek üçin formula girýäs. Data времядан сегодня. Eger inglizce bolsa onda now bolýar. Now demek şu gün demek. Saýlaýas. Сегодня. Okey diýäs. Şu gün kiçik sonu görkezýär. Indi meniň doglan günüm aprel aýynyň 4-i 2022. Indi şu 4-sini 22. Indi şu ýersini de näme etýäs? Bu 4-sini birikdirýäs. Ýene de daşyn ramkalaýas we formuladan ýene de 360 alýas. Ne 360 eğer içi olsa D 360. Начало data. Конец data. И okey basýas. Meniň doglanma çeni 212 gün galypdyr. Neşe bugünkü sapamyz hem şunuň bilen geçirip gutarýarys. Endiki sapaklarda görüşýänçe hoş sag bolun.